aleyküm mehriban tomaşaşlar, bu sürpriz. Biz bu wagt Daşowut welaýatynyň Saparmurat Türkmenbaş etrawynyň etraf merkezinden Azatlyk Geňeşligine tarap, ýani Haýtmurad aganyň döwletli ojagyna barýas. Ýani has takygy daşary ýurtda okap ýören mehriban ogullary Joş Tapa Aynur'un adından mehriban käbesi, edip ejesi ogul boldy genejany doglan günü bilen gutlap barýas. Ilki bilen çağalarynyň adından mehriban käbesine uzak ýaş dilek edýäs. Ogul boldy geneje janyňyz sag bolsun. Elmedama şu agdyr maşgalaňyda şol ýaly toýly günler, şadlykly günler köp bolsun. Indi şahyryň bir şeýlere goşgy setiri şu sürprize ýadyma düşýär. Perden dine singdirip bar mehrini oň üstünde kükrek gerer eneler. Ogul gyzy üçin gerek diýseler, ýüregini sogurup berer eneler diýär şahyr. Iň bir ýakyn insan, ýakyn mehriban insan elbetde edip ejelerimiz bolýar. Şoň üçin ýene bir ýola Joşyň adından, Sapaň adından, Aynur'un adından mehriban käbesini gutlaýas. Joş, Sapa, Aynur sizem näme okuwlaryňyzy üstünlikli tamamlap, sizin diplom toýuňyzda da şeýdip gatnaşmak, ýani Jeyhun Production sizin şeýle gyzykly pursatlaryňyzy ýadga geçirmek nesip etsin. Ine mehriban tomaşaşlar, Haýtmurad aganyň döwletli ojagyna mehriban käbäni ogul boldy genejany gutlap geldik. Assalamu alaykum. Awsamyz haýyrly bolsun. Assalamu alaykum. Bolmy adere. Nähili Ine geneje doglaňyz gutlap geldik. Daşary ýurtda okap ýören mehriban ogluňyz, dyýyňyz Joşyň Tapa Aynur'un adından Şarpolin sowatla otur. Ine süýçilik sortam ýörite doglan günüňiz üçin. Sowatlaryň barysy däl. Ne 100 Amerikan dollarym saňa oşurýar. Nesibesini gelýär, uzak ýaşa. Kış pasynda Haýtmurad agany gutlap geldik. Nem ýaz pasynda da sizi gutlap geldik. Gapyňyzda diňe toý bolsun, şadlyk bolsun. Oşe agdyr maşgalaňyda şular ýaly toýdy günler, şadlykly günler köp bolsun. Benim çağalarım amana okap gelin, eden hizmetiniz üçin sag bolun. O amanetini döwletli öýümde amanat. Al doglaňyny gutly bolsun, ýaşyňyz ýym bolsun. Çağalar sizem amanat geden ýeriňizde abray bilen öz oçaňyzda dolanyp gelin. Al doglaňyňyz bilen doglaňyňyz gutly bolsun. Uzak ýaş bersin. Gelece doglaňyň gutly bolsun. Ýaşyň uzak bolsun. Al doglaňyň gutly bolsun. Allahyň beren ýaşyny ýaşa durmuşyň sagat saglyk diýip daýym saglyk bolsun taçaňy toýýan. Diplom alyp bir diplom taýda da jeýdip oturmak hem mämeden etip etsin. Giderler saga maň gelsin. Eden ulmadyňyz Allahdan aýsyn daýym. Tabanyňy toýup bersin. Ejege ýaşyňyz ýym bolsun. Allah Taala beren ýaşyny berdim etip berdi. Sağlaňy rehatny ber, hyzmaty berdi. Hemmesine de gül oynap toýga gatnaşmak nesip etsin. Gelese ýaşyň uzak bolsun. Hudaý şol çağlarany bolap ýaşaryň. Çağlarynda ellerim dogusyn samak tutup gelsin. Toýda köp bolsun daýjan. Ýaşyň ýyman doktor. Baralın ýaşyň. Gelese ýaşyň ýyman. Gelece ýaşyňyz ýym bolsun, görögliň ýaşyny bersin, netip bolsa dogançyklama diplom toýuna şeýdip oturaýly. O da ýetirdi. Taýda ýaşyňyz ýenmesin, görjäň gowluk bolsun, Joş Tapa Aynur'un hem diplom toýlaryna da şeýde oturmak hem mämleden etip etdin. Taýda ýaşyňyz ýym bolsun, taýga geleýin tam. Ogul boldy ýaşyňyz ýym bolsun, görjäň gowy bolsun, çağalaňam aman sag gutarp gelip diplom toýunyna da oturmak hem mämleden meýesser etsin. Toýuňyz köp bolsun. Ogul boldy oýdyş, ýaşyňyz ýym bolsun. Bedewatyň ýolda hiç hile bütiremesin.
Oğlum sağa mangasın diplom toylar köp bolsun. Hudayım gelenden soň gelin düşürüp kejebe toylarda da şeýdi oturmak nasip etsin. Doktor, yaşınız uzun olsun, taşaklarınız hemişe toya yazılsın, hemişe toy dik geleyle şuraya. Yaşın uzun olsun. Doktor, ömür yaşınız uzak olsun mu da ama toya atını sayılı toya geleyle odayım. Kıyılarımızın, oğullarımızın sağmanlık tark geleyle odayım. Diplom toyuna da şeydi batırayımız. Oneceke yaşın uzak olsun, göreceğim oğuluk olsun, mıdama yine toy dik geleyle. Dayda yaşın uzun olsun, uzak yaşa gör oğlun yaşını versin. Çağlan vaktine konup yaşa diplom toylarda da şeyde oturmak nasip eder. Tin thư mang ai